Emme salam, siz bilen Owazov we biz Photoshop'a öwrenmege dowam edýäs. Buňky sapakda tekst barada görünýär. Ilk bilen tekst guralyny öwreneriz, ondan soňra effektler panelini öwreneriz we soňra şu suratdan şu suraty ýasar. Şonuň üçin videony başyndan soňuna şeýle görüň. We kanala agza boluň, jaňjaga basyň, sebäbi biz buňa tarap barýar. Indi bolsa dowam edýäs. Photoshop açın we men bir ütköşk eden ýazadym ýok. Bärde bir şu ýerde Photoshop açan wagtym sulu fonumy biraz başgarak renkde etdim. Siz hem islenik renkde boýap bilýäňiz. Wajyp. Sebäbi buň biz tekst öwrenýäs. Ilk bilen kopýalan sloy, mysal üçin men tekst edip ýazaýyn bäri. Sloy. Ondan soňra çep tarapa seretseňiz we şu ýerde T harfi vardır. Ya da T harfi bassanız mini videozukda görüşüňiz alyp tekst guraly var. Basýas we horizontal tekst var, vertikal tekst var, vertikal tekst maska we horizontal tekst maska. Bu ikisini buňky sabakda öwrenmeliz we vertikal bolsa diňe şol vertikal ýazyp bilýäňiz, horizontal näder görkezýär. Mysal üçin basýas belli bir ýere we mysal üçin new diýip ýazaly. Tekstimi görnänok sebäbi tekstiň rengi hem fonuň rengi bilen meňzeş. Şonuň üçin Ctrl T ni basýaňyz we şeýle tutup boltjaňyz süýşürip belli bir ýere goýalyň, şeýle goýýan. Ondan soňra iki ýere bassaňyz tekstiň içine girip ýene redaksiýa edip bilýäňiz. Ilki bilen men tekstiň rengini ütkedeýin. Görnür ýalyp aga deýin. Ondan soňra ýokarda çep tarapda layersyň aşagyna turly görnüşli şriftler saýlap, şriftleri goýup bilýäs. Mysal üçin Montserrat goýalýar. Ýüzlenmejigi moşaly. Tekst çelerek goýsak. We vertikal tekst görkezýän men. Vertikal tekst hem edil. Ýükköşükde. Yürümeler diyelim. Yanlış yazaydın mı? Ctrl T yeni olacak. Şriftten başga bärde şriftin ýazylış görnüşi var. Sync, italic, light, mysal üçin regular bolsa birazjyk ýukarak bolýar şriftiň. Medium ortaça adyna belli bolýar. Bold, jyrny şrift we black, half iň ýokary jyrny şrift şul. Men bolsa mysal üçin bold saýlaýyn. We indiki öwrenjek guralymyz effektler paneli. Effektler paneline geçmeli. Bir gerek slowymy saýlaýaňyz, ondan soňra iki ýere üstüne bassaňyz effektler paneli açylýar. Effektler paneline gat köp effektler var. Ýöne buň esasy bir näçeler bilen gurulma ederiz. Siz bolsa tejribe geçirip ähli effektler goşup görüp bilýäňiz. Aşağı seretseňiz chain bar. Kolege ýagny. Tekstdäki chain'i basýaňyz we şu soňa geçenden soňra hem tekstimde kolege goşuldy. Diýelim bizim günümüz şeýleräkden ýeli, emeli günümüz diýelim. Şeýleräkden düşýär, şonuň üçin ilki bilen ugul saýlalyň nirden kolege nirden ýeräýdi. Şu tarapdan şeýle gitdi kolege. Bu neprozrачность, ýöňki sapakdan belli bolýar, opacity görünýär ýa-da görünmýär. Sekil şeýlerek goýulyň. Bärde bolsa koleganyň rengini saýlap bilýäňiz. Mysal üçin sarymtyl diýelim. Şeýlerek goýuly. Смещение koleganyň nähili süýşýär şol obýektden daşy. Razmak bolsa şonuň ýaýraýyşy. Razmer adyna melşel size. Nähili bolýar koleganyň. Bu kontrol bolsa, kontrol barada biraz soňra gurulma ederiz. Şum birazjyk şum döretdi. Okey, basýas. We ikinji tekstimizde geçip ýene effektler paneline geçdik. Buna внешне свечение oşaly, ýagny daşky ýatylma. Bu näme etdi? Munyň etdiğin esas işi insersiýony tekstin
Kölege däle diňe şol daşyndan aýlaýar. Tekst bolsun, tanmasyň tapagy ýok. Kölege şol deme obyektiň daşyndan geçirýär. Renkini saýlap bilýän berde. Renki mena bolýar. Neprozrачность, mesela ýokarlanyrsaňyz has ýagty ýa-da pes berde bolsa durly effektler saýlap bilýän. Ekrana goýsaňyz başga effekt, sветление goýsaňyz başga effekt, затухание goýsaňyz bolsa her durly effektler bar. Men normalny goýýan. Razmak ýa-ni gaýdyşmaýarak razmaky ululçy, kiçelçi razmer bolsa. Bundan başga tekst barda nähil gurun etmeli. Tekst ünsverseňiz ýokarda durly ortak ýalyk paneller bar. Muň etden esasy işi edil ortak ýalyk, mysal üçin çep tarapy dowrulamak, orta, sağ tarapy gorizontalny we beýleki effektler. Olary özüňiz barda görüp bilýäňiz. Men size indiki görkezek guralym Pero. Pero näme etdi? Pero videojukda görüşüňiz ýalyk çylşyrymly figuralary ýasamaly kömek etdi birinciden. Bu bir näçe ulanyş usullary bar. Bu harpy bassaňyz perony açyp bilýäňiz. Alýan perony men. Perony ýönükli peron saýlan, sobol pero beýlekli goýdy, soňgurum eder. Peron saýlaýan. Men täze sloý döretden, slowy süýçürmek üçin üstüne basyp taklaýan we ýokary çekýän, ýokary bolsa ýokary, aşağı bolsa aşağı. Şeýle goýýar. We tekstlemen gruppalaýyn. Tekst nädip bir gruppa salmaly. Onuň üçin bir tekstiň üstüne basýas, ondan soňra shift ýa-da kontrol basyp we klawiaturada kontrol G-ni basýan. Gruppa döredi, ýene tekst diýip ýazyp goýan. Belli bolar. Indi men ýanky dörede slowyma geçen peron saýladym. Pero saýlandan soňra ilki aýtmaly ýene bir zat bar. Bäri geçýäňiz. Kiste we kiste жёстко кисть saýlayan razmerini kiçeltýän 12 deýin. Neprozrачность 100%, нажим 100%. We kiste we pero geçdim täzeden. Saýlayan. Insertňiz şu çyzyk bolýar. Ýere çizýän görkezege shift bas taklasaň gönçe çyzyk bolýar. Basýan. We peronyň soňuna birikdirjek bolsaň şeýle toglajyk çykýar. Basýan. Meňe obyektim taýýar boldy. Sağ tarapy bassaňyz bir topar effektler bar. Biziň esasy gerek zat выполнить обводку контура. ýa-da daşma elemeli obyektin. Basýan imitirwady öçürüň kişdi saýlan, bärde karandaş bolmagy mümkin size. Ýa-ni saýlan kişdimiz razmeri boýunça şu ýerdäki çyzgysyny çizýär. Men çylşyrymly obyektlerni çyzyp bilýän, mysal üçin bunu beýlerak süýçürip goýalım. Razmerini kiçeldeýin we kontur udalyd edeýin men. Kontur udalyd eden soň men ýene shift basıp taklaýan 45 gradus 3 burç bir zat ýasaýyn. Ve has düşünükli bolýar. Biriktirdim. Ýene basýan выполнить заливка edeýin bu gedek. Заливка adyny belli bolýalyk. Şoň içini renkleýär. Bulara deýmeli. Okey basýan. Заливка bolýar görüşüňiz ýalyk. Insertňiz bir sloýda döretseňiz bir obyekti. Şu sloýdaky obyektleň äklisi bir wagt gymyldaýar. Eger başga sloýda döretseňiz, başga sloýda zaливка etseňiz, obyektinizi ütkötüp bilýäňiz. Hersini aýratyn ütkötüp bolýar. Sebäbi hersi aýratyn sloýda ýerleşýär. Görüşimiz ýalyk her durly obyektler döretip bolýar. Elbetde sloýlaryň üstüne de durly effektler goşup, çeýinleri goşup ütkötüp bolýar. Islenik obyekt döretseňiz, näme döretseňiz, şol ýerde effektler ütkötüp bolýar. Mysal üçin men çimniýe edeýin, ýok. Ekran edeýin. Soňra öz renkini saýlaýyn. Pipetka bilen saýladym. Görüşimiz ýalyk durly obyektlerde islenik effektler döredip, islenik keläňize gelen fantaziýaňyza gelen zatlar etip bilýäňiz. Indi bolsa has çylşyrymlyk zat döredelim. Meşelerek surat aldım. İlki bilen kopýalaýas, elbetde hukman suratda. Buna layer birdik koýan. Siz bolsa islenik adamy goýup bilýäňiz. Ondan soňra men näme desim gelýär? Häzir прямоугольник alýan со скругленным кругами.
Ya olmasa perona alıp bilýän. Peron bilen esseňiz toşlaşdyňyz pes bolar, ýöne çyşyrynda obýektler dürüst bilýän. Men bolsa primogoýny kruglýanyma uglamaýan. Uharp. Ondan sonra shift basmany özüm obyekt dörükden şeylerek ve obwodkasyny 10 edeýin. Adyny bolsa light koyun. Light koydum. Ondan sonra insertseňiz bärde 4 muşlajyk bardyr. Näme aňlatdy? Bu smart obyekt aňlatdy. Smart obyekt diýdigim figura bolsun, tekst bolsun, beýlek bolsun, ilk bilen smart obyektde döredilýär. Siz şonu redaksiýerläp, mysal üçin öçüreseňiz gelse, addesiňiz gelse, şonu ýöneköy slow'a geçirmeli. O näse geçirmeli? Sağ knopkany basýaňyz we rastrировать слой başlaýdy. Şoňa bassaňyz ýöneköy obyektde geçýär. İmtihan düşürüp bilýäňiz, ýöne smart obyekti barada biraz başga sapaklarda gurulýan eder. Şeylere koyayım, biraz ulotçuk. Merkeze koydum. Ondan sonra lastik alýan. Shift basıp taklasaňyz, bir tarapy basýaňyz, izini beýlek tarapy ýertip, ýene shift basıp taklap bassaňyz, toşny öçürüp bilýäňiz. Inni effektler paneline geçeceğiz. Çeyini bassam. Edilýän kýalak men effektler döretýän. Biraz ýagtyrak edeýin. Şeyleri sayladım. İsteseňiz men sanlama goýup bilýäňiz ýa-da öz saylan sanlagyny goýup bilýäňiz. Ol deme sizin fantaziýaňyza bagly. Okey basýas. We täze slow döretýän. Ýene kist alýan. Razmerini ulotýan gerek. We miýahly krugly kist alýan. Ýene ulotýan biraz. Ýadyňyzda bolsa, kvadrat skopkany basýaňyz kişilikçe ulotýan. Renki şu ýerden alyp, ýöne ýatyrak. Bu basýan. Ondan sonra Ctrl T, Shift basıp taklap, obyekti deformiruj etip bolýar. Ben obyekti şeylere koydum, ondan sonra adını koydum, shadow dip koyayım. Yani kolego. Düşnüklü olur yani. Ne olsa tekstünün işlerini bırakırak. Text saylayaz. Horizontally text. Şrift mansarat saylayan. Ve neyme diyelim? Albommışın diyelim. Espeter'in albom. Şeylere yazdım. Elbette Ctrl T. Text mulotken. Şeylere yerleştirdim ve adını koyuyorum. Siz olsa istenip adını koyup bilýän. Gördüğümüzden sonra effektler paneline geçeceğiz. Çeyini koşacağız. Yine de çeyini şeyler düzüştürdüm.
Ne olsa ikinci tekstimizin üstüne işlerim birazcık. Ne olsa birazcık effekt çağırış hoş oluyor. Son için gelmektin tekstine geçelim. Rastreyo edeceğiz. Lastik saylap 100%, 15 ulluğu basyan shift saklap şeylere göçürdüm. Son yine bu harfin üstüne de şeylere işledim. Görüşümüz alıp birazcık olsa da üç koşma girdi. Abloşka has özünü çekerdi alıp birazcık suratımızı karaldalı. Onun için tersli ödürürken kiş saylan. Şeylere karalttım. Ne olsa tekstimiz hem karalan sebepli lastik alyan. Ile şeyler azıcık bir belli bir albüm için surat diyelim misal için. Siz olsa islenip tadını döretip bilýäňiz. Bir şu ýerde tekstin reňkini ýetgetdim. Sapa gerek bolan ähli faýllar videoňa aşaňda ýerleşdirilen Google Diskde ýükläp alyp ulanyp bilýäňiz. Hökmen suratda kanala agza bolun, jaňjaga da basyn. Elbetde like unutma sebäbi muňa agza tarap barýas. Bu sapak soňuna ýetdi. Hemme sag bolun. Geljekde görüşençe.